Aziya Futbol Konfederasyasının Çağırış Ligasynyň final duşugy hünärmenleriň, tälimçileriň üns merkezinde boldy. Awraýly bayraq ugrundaky ýarşda ýerleşdirmediň hemde Kambojaly futbolçularyň çekeleşikli duşugy oýunyň gydykly häsiýetini öpçünetdi. Oýun toporlar üçin ören feretaplylygy talap etdi. Şunlukly nazardan ilkinji minutlar duşugyň çekeleşikli boljakdygyny äşgär etdi. Ýeňse bolan onam futbolçularyň her bir pursady netijeli peýdalanmagyna bolan ihlasyn artdyrdy. Oýunyň umumy saatlaşygy taraplaryň teýjenmegini şertlendirdi. Taraplaryň ikisi üçin hem amatly pursatlar ýeterlik boldy, ýöne olaryň hemmesini peýdalanmak futbolçulary başartmady. Oýun mabatdaky mümkinçilik biziň futbolçularymyza üstünlüge bolan öz bolşly ynamy döretdi. Şeýlelikde oýunyň esasy wagtynyň ikinji ýarmyna ýerleşdirmesi tapawutlanmagy başardy. Hatakygy 59-njy minutda ýerleşimi Saparow tapawutlanyp arkada toporuny öňe çykarmagy başardy. Şundan soň oýun hatam çekeleşikli häsiýete eýe boldy. Şeýlelikde garşydaş topor 80-nji minutda oýuny deňlemek başardy. Şeýlelik bilen oýunyň esasy wagty tamamlandy. Soňra oýun goşmaça berilen wagtda dowam etdi. Goşmaça berilen wagtyň ahyrky pursatlaryna ýerleşimiz Ana Durdyýewiň tapawutlanmagy bilen arkada topory ýene bir gezek öňe saýlandy. Şeýlelikde 110-njy minutda ýerleşimiziň tapawutlanmagy bilen garşydaş toporyň derwezesine girdilen top oýunyň ykbalyny kesgitledi. Şunlukda arkada şäheriniň ady bir arkada topory sanly ýeňçileriň üstüne ýene-de bir ýeňç bilen dolduryp taryhyň altyn sahypasyna öz adyny ýazmagy başardy. Arkada toporunyň bu ýeňsi diňe bir futbolçularyň däl eýsem ähli ýerleşdirmediň futbol janköýerleriniň saatlygyna saatlyk goşdy. Final duşugyny ýerleşdirmediň Kambojanyň toporuny garşy gadanan ýeňsi arkada toporuny Aziya Futbol Konfederasyasynyn ilkinji gezek geçiren Çağırış Ligasynyň kubogyny almagy üpçünetdi. Şeýlelikde ýerleşdirmediň topory çempion diýen ada munasip bolurlar. Oýunyň umumy netijesine görä ýerleşimiz Ana Durdyýew iň ökde oýunçy saýlandy. Soňra dawraly ýagdaýda ýerleşdirmede baýraklar hemde kubok gowşurly. Arkada toporunyň futbolçularynyň halkara parakatçylyk we ynanşmak ýylynda halkara derejesinde gadanan nobatdaky ýeňsi bu ýsonçly wakadyr. Bu üstünlük gahryman arkadagymyzyň başyny başlan, sport ulgamynaky özgörtmeleri bilen berk baglydyr. Arkada şäheriniň durly ulgamlarynyň gadanýan üstünlüklerine dowamly häsiýet mahsusdyr. Belen sepkitleri eýelemekde arkada toporum munasip goşandyny goşdy. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyzyň binýadyny berkden guran sport özgörtmeleri esasyna hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sporty köpçülikligiň beden terbiýany ösdürmekdäki başlangyçlaryň netijesinde arkada toporunyň halkara ýarşyndaky ýeňsiniň çuň manysy bardyr. Belen sepkidiň eýelenmegi arkada toporu üçin halkara derejesinde uly üstünlikleri ynamly badalgadyr. Ma'lum bolşýaly gahryman arkadagymyzyň sport ulgamynaky görüllüsi arkada futbol toporuny belen sepkitleri eýelemäge ruhlandyrýar.